Dediklerim gowmy. Ay, oňat. Dinle. Tamam. Näme diýipsiň dara, ýani gownaň o diýen zat diýipsiň bolyn bara. Menne şu maşyny görüp geleli 2020 maşynlaryny ýa-da wagt baka. Ha. Men şu maşyny mesela näme üçin şonu soň gidi bilmedim. Çünkü şu waka bolla bilýän pyçakly bir näme bolda. Nura indi sen dinle meni agamja. Waka bol ýöne sen menden görýän näsiňe şu zatlary ýa men sana düşmanlygym, gadymy düşmanlygym ýok. Agam ehden maňa kömek etdiň. Menim adam, men ýa bir hökümetiň adamy däl, ýa men bir polisiýa däl, ýa prokuror, ýa komitet däl. Agam. Yo men bilýän senden Näme görüm. şunu? Owamda ýöne şeýlede bir meni bir şuhulundurýan bir zat bar. O waka 29 näçede boldy. Ýadyňa düşýän bolsa da sen şu wakan ýa-da jaň etdiň bolýanam, men açyp maňa şu wagt şu pyçakly ataka boldy zat diýdim-de gürleşip bilemok diýip öçürdüm dogry dämi? Men senden şuhulunsam sen aýtmazdym. Ýöne soň oturup pikir edýän bolyn. O men ýani ýer bilen sagat 9-dan näçde men garaşyp duran biri diýän. Ýerden bilýän men häzir gitjegmi diýänler. O ýarym sagatdan soň gitjegmi. Hiç kime aýdamok bir saňa aýtdym diýänler. Onuň nädip ol garaşyp durupdyr. Çünki men olar gördüm, bilýänmi, öňünden gördüm men şol kesi garaşyp durdy şo taýda. Men çünki maňlaýymda köprü bar, köprüň maňlaýynda da ýol saga biram çepe gidýär. Şo saga we çepe gidýän ýerde de dur şol kesi. Men gördüm, bular birine garaşýarlar öýdýänip men aňdym ýöne sypaty türkmen bolmaly. Birinciden men sen ýaşaýan ýeriňe bilemok. Niýerlerde, niýde ýaşaýan? Oň ýalyk iş etjek bolsam men sen maşyn meselem men aydan yerime barýan getirip bir tokoyluga çağırdım da mesela men şo zat edýän adam bolsam da tokoyluga çağırdım da men şo zat etjek niýetim men sana ýamanlyk bolsa ýa niýetim men sana şuňalyk bir haramlyk bu men seni tokoyluga çağırsam bir tokoylukda maşyn dur diýip sen çağırsam men gelip men sen üýüňe aglynda men sana garaşdyryp oňaly iş etmeýän o gerek bir tokoyluga çağırjak men sen niýetim meni sana şuňaly ýamanlyk etmek bolsa men seni tokoyluga çağırjak da meselem niýetim şoňalyk näme bolsa etjek goýjak meselem. Agamjan men aglymy ýa-da öçeri o. Men düşünemok onam, nädip bu onda men sen garaşyp durdular men haýran galyp. Men sen bilen bile ýaşaşyp ýa bilerek baryp işleşip ýa ýaşaýan ýeriň adresini bilýän bolsam meselem. Ya sen bir giyip çykan ýeriň görem bolsam men ömrüme sen maradyny täzelikde men şondan soň sen nolu agam oňumy bilip tanap başladym men. Ondan agam men seni tanamagam ýa sen bilen iş salşymam göremok. Men ýyllar ýaly Türkiýede da gidip işläp, Ortaýda da gidip işläp gören adamym da. Hökümetiň adamym da men. Ne gelipden gara oňaly adam da ondan men sen bana ýaşaýan ýeriňe aýtdyňmy Nura? Men plan ýurtda ýaşaýan, plan ýerde ýaşaýan diýip aýtdyňmy ýa sen maňa Nura? Ýok, ýaşaýan ýerim aýdamok. Ýöne sen gönümmel kamerada jaň edemde men daşarda bilýänmi o welikde zatda da dur kamany gönü açdym da sen o kameradan men zdaniýamyň daşyny näme screenshot alsaň onu o taýda bilýärler olar. Ýok, agamjan kamerada müň adam bilen gurulýar sen günne. Agamjan meni o zatlary görme. Kim bilen kamerada gurulýan bolsam şolardan gör. Maňa kamerady etme diýdim etjek der. Oň ýaly haramlada adam diýelmen o Nura. Ondan sen bir zady düşün ho men sen bilen näme ýamanlygym bar? Näme ýamanlyk gördüm men senden? Menem şoňa haýran galýanna o. Menem şonu haýran galýanna. Näme men näme ýagşylyk alýarlar soňra meni şey diýerler diýip menem gözüm şu. Ondan Nura men oň ýalyk zady men bu ýanda da barmýanym. İki adam urup dursa kaptandan geçmeýän men. Bu näme ýok. O da gir barmýanam, girmeýän. Senam yani mukaddes atlaryň üstünden özüň şunýalyk kasam içip biljekmi ýani meni şonýaladyň arasynda hiç sadyna ýok, çağgalamdan geçeýin, maşgalamdan geçeýin, Turfandan geçeýin. Diýiljekmi am şonýaladyň arasynda men ýok diýip. Agam men şu zadyň iminli şunýaly zatlaryň iminli şu zadyň arasynda ýok. Ine golhanma, çağgalanma, döwür sançyklay hemmesinden andyşan men şunýaly
sen arada bir zat bilýän bolsam ya sen arada birine bir zat diýen bolsam, muň ýa zatlaryň arasynda men girmeýänem agam. Ba. Yo men prosto nädip bolar 9-10 ýaşda ýer bilen Agam gör, garaşmaýar da şoňa haýran galyp. agam Bolsa gör güýlen näçe bolar, ýyl akşam bolar. agam gör näçe ýyl bersen ýanynda dururlar, näçe ýyl bersen ýyňdadyr. Iýmini şo gawat gelişmey menen mara. Mundan agam sen ile gürleşik otyr. Näçe wagtlap gürleşik gezdik, ýa bir suluçy bolan agan ura. Yo, munun öňüň diýmem biz ýani bir hepde 10 gün bolandyr da gepleşip başlanymyda ýani. O şonun şu Yo, wagtda mundan bir öňüň hepde diýip 10 mesele ne şu 5-10 günüň içinde men sana men bilen tanışandyň men sana ýani ýetene bir gün gawatly bir haramdada gawat geldiňde ona menden görüp görsüň. Menden görmedi agan ura. Men nira var andis diýsen andis bereýin agam. Oňalyk men hiç haçan etmeýän näse istagan bagam sen. Bak ejeňiz kenler bilemok tutuldymy, tutulmadymy şu haramzadalar şonu bilemok. Ýani bilsem Men belli ben näçe bir kim göwnüň sowap nemedi çota diýdim. Göwnemedi menden gördüýden diýen bir hili şu kölendim ama o an senden. ay men No, var men- gawat gelişine men- haýran men- ol nädip ýer bilen şonuň men obyçny sagat 9-da daşaryk çykýan adam däl o, men o 9-da daşaryk çykyp bir ýer gitýän adam däl. İşe de gidemok. Yani bir bolya käşke Ay, bu günlük da şonyalyk değil. işe gitýän bolsam onu garaşyp duran bolsa öňden idarlap da edip on ýazat ýok. Şoň adatda naşar ýagdaýda sen üçin şo diýen maşyny görmek üçin çykdym. Şoňam şo zat boldy Ya. bolyn. Men aýdýan munyň öňüň çykamok diýen munyň öňüň ýerden 9-da çykamok. Olar naç sen öň çykmaýan bolsaň seni olar naç garawlap oturan bolsa şo wagt çykanyňa gawat gelendir Nuraga. Ondan o sen mi başlam kim otaydy sana bilen oklayın ay hawa da näme ýamanlyk etjek az däl sana öleýin öyle olar däl men agam Nura men olar däl agam men halalca işsek halalca bir mat kazansak ikimiz de men etjek aňyrda ılgajak ken Nura sen protein şu zat tanap ýankyaly bilip başladym teretdim diňe hakykatyň tarapdary bolansaň tanyňda şo eje ogurlyk masineti ýok bolansaň men sana ýanaşdym da ýagam bolmasa şo adam sağ bolsa ne edip sen menden adam soraňok adam ediňok bar bir aýdan zadyň şo ýa kim muradyň wejesini ömek etdiň boldy näme deýin agam diýende sen daşyma zadyň gerek gel o janyň saglygy diýdiň men sana bergilem däl senin bana bergil däl Awa. bir proses täzeli şu 70-71 kimand işletek işleýärler bizňe birine anandan ese owadan gürläp kidat edip berler da onu bilen. Am şu biram eşitdiňmi şu Gallanjada 3 tane bolun şo sen bilýänek mekeningde şo dafsat sargaýalar şolardan şolar şonýaly işler edýär diýär. Näli iş? Şu daf Kidat- maşin şolar ýaly awa sen pulunu ma gerek diýsen Ken o Dubay'dan hem meyedenem şey dip kidat edip berler agam şoň için şolara yani sen öň işleşip gördüňmi şolarla? Iyi şolarla işleşip gördüňmi? agam işleşdi olur bilen mara Normal agam eken. işleşdi giydejdi mi? Ha. Yok, Giydejdi. giydejdi däl. Şol adamlar bir işleşen bolsa Allah kidat etýän däldir şolar. Diýeniň etýändir şolar. 3 maşin aýtdym ha 4-6 maşina pul alıp 4 maşin emetdi. Indi şu 3 maşini 4 maşini galyp durdy. Indi ýene 3 maşini galyp beren aklarda. Bilýärmi? Men olam mekanyň o tanışlaryndan men pul bermeýän hiç gaçanam. Men näde kazandym o muny eşe. Berip durup öňde ýatyp bolýan bir giden puly. Şo mekanmy şo berde mekanmy saparmy ya. Hawa olar şolar berýän gitdigi ondan ana bizde owadan gurlap allatdylar ynama bermek üçin bir iki maşin uğradan boldan galanda mana kidat etdi. Jana diýen jogap bereni bolsa da berde ýanaky nemede peleni üýüne baryp zat edip bara ýene-de şo iki maşina onu tamojny ýani-de tamojny wa. Nura çotaya gelipdir bar bu gaýtdym maşinlaryny. Yo men o näçe sorýan hani eger nadjozny bolsa şolar bilen işleşip bilýärdiň da diýän hani meni näme üçin Ýok olara men ýygydan pul bermeýän Nura.
kellem iki dermen olara pul berip. Bak. Prosta men bir sen özüň bir ýanka bir hakykat ýalan däl ýankaly adam bolansyň. Mara seret bu dünýäň ahiretem bar. Iri güçe mämedem ölüp gitmeli. Eger imanly bolsaň bir zadan ýansyň ki ahirette de ulus futbol ýani şu taýda da hasabat berilýär. Biz onu ýalan sözläli, biz allaly, ol iri güç orta çykýar we şu taýda eger şeýle zat bar bolsa men hakym halal edýänler. Çünki men etsem ýagşylyk etýän adamlara gelibem maňa şular ýalyk Ya, Nura, men sana bir zat edeýin. Men ejemim alıp 2 sapar men Käbe haja da geldim. Men oňaly işleri etmeýän diýen Nura. Etdiň ýagam. Yo belki şeýle bolsun da men şoň üçinem şondan soňky nimeleri gitmän geldim. Ilka 3 gün ýaly agsaklap geldim. Ýöräbem bilmedim normalny. 3 gün 4 gün ýörämde men uje aýagymda butdan sokulansaň bar men ýörämde agry duýýardym da ol ýani 200 metrden 300 metrden kän ýöresem aýagym uje agyrsy berip durýarda. Şoň üçinem men ilki wadara birinji hepdara şondan gidip bilmedim. Soňra motor pikirlenýän men aýdýan meni patstawy diýdim ki oturup diýen ýerilen 9-da näme üçin garaşyp dur olur çünki men bilýän gördüm kellelerine şapka kapşonko şeýdip duran ekenler ellerine kisesine salyp garaşyp duran 100% belli. Belki şoň ýalda özüň meselem görüp ejem ine howa diýsen diýip oturmaly maňlaýyndan ber aýagyndan dep. Geçkiden soň howa diýmän sat dolýany sen onun. Howa diýmän sat dolýany Nura men öz behbidim bilen sen bilen bir iş behbitlenip beşma gazanjak bolurkam bolar men ondan sen diýen ýurtlaryň da tanýalym bolsa oňaly iş etme. O maşyny bar muňa bar lapçasy urat kırsep urat diýip şol işim ederim boldy ama ýagam. Men oňaly talkowy adamlary men tanıyan boldum. Belki seneden ýatyňdyr da sen prosto men näme? Nädir ýarym sagatdan bar ýa da bir başga bir türkmen bilýän barmy? Beýdisen gaty güne gazanarsın agam beýdisen günäm götüräsiň beýdimen ura. Yo şo başga hiç kim bilen ok hiç kim aýdan oksaň ha şundan soň ýa bar ýa. Agam men seni kim aýdaýyn o kim aýdaýyn men seni ura kelýän isýämi? Ya men näbilýän men senem dol tanamokda. Yok Nura men oňala aýtmaýanym oňala etmeýänem daşy gerek. Oňa hereketlerde men o däl agam. Erkekçe men şuha gitmedim diýsem ýalan olar şuha gitdim näme üçin diýsen. Men adam paket çykýdy men. Ne görýäň sen biz bilen men bilen meselem işleşik bolduň da çykdyň gör seni näçe 110-20 ýyldan beri garaşyp ýetýärmol. 10 günden beri garaşyp bermol. Kim bile şoňa gabat geldiğini menne şuky edem. Ondan sen maňa esten ýagşylyk etdiň, ýamanlyk edem. Ya sen menen bilen işsiz hakym galyp gidip ya bir ýerde meni allap tans oňaly hereket edem. Nura menden oňaly zatlar görme ondan men ol işleriň ýanyna barmaýan. Maňa bir ýerden bir zat alyp sat ya bir zat et maşina etdi men edeýin ýöne men oňaly ýerlere barmaýan agam. Ýadyňa düşýän bolsa men bir sana WhatsApp'tan bir ýazypdym, soňra podypdym seni okawam etýän men şo taýda men sana gaşowa ýa-da gahar gazap bilen ýazdym. Şunu ýalyk diýip, ondan soňra diýdim, geldi diýdim, şunu anyklaýyn diýdim. Näme üçin men sırada diýdim, emotsiýam görkezýän diýdim de pozdum men onu. Ýok, men ýöne şonu görmedim ýa. Şonu görüp geçen näsiň men aýyrdym çünkü sana ýazanmy WhatsApp'tan. Soňra Nura şu taýda bir zat bar da sen diýdiň ha şol 20.000 allardym zat diýdiň. Häkimligiň şol ornwasary, onuň beýleki komitet. Olar barada da sen hiç zat aýtmadyň da. O taýam bir hili çy bolup galdy. Men diýdim, bäh diýdim, o näli şunýalyk bir maglumat diýdi, aýtdy, ynama girdi. O näde o taýdanam diýdim, hiç hili gepsiz bir mesele çözüldi bolýan diýdim. Olar barada da hiç aýtdy. Hudaýa şükür getirdim ýa aýtdym, buýuşladym sana agam çykaryp çykaryp berýärler. Hemme zat traktym, onu turuny unutdum öýüme. Hawa suratyny unutdum sen hawa. Ya Nura seret agam beýtme o menne şuka etme. Oňaly
men maňa 10 ýyl günäli etme men 10 ýyl ýyly zanagam. Men 2 sapar baryp 10 ýyl işleri etmeýän ondan Nuram nesip bolsa men ýene gitjek bolýar. Men 10 ýyl ýerlere meni etmagam. 10 ýyl adam diýip bilmem men gaýrat et. Men ömrüme adamlara etdim, kömek etdim. Ay menem mara biraz boş yatmaýyn hani 5 manat beýt neme bolsun diýip. Doğru Nuram menem Etdim de ýöne şoňundan şonu ýazat gawat geldi da. Men gawat geldi diýmem ýa. Sen diýipmi, sen näl diýipmi? Belkim ýalňyş bir zat etip aýagy ýaraladylarmy? Kim olar? Näme menden görýän onu? Meselem. Belkim bu ýurtlarda ýalňyşyp tämeňiz bir diýip edenler. Onu näme bilýär? Ay ýok, ýalňyşma, rahat ýok onu. Şoňalda bolup bilermi hakykatdan da şoňaly? Ay sen ýalňyşyp biriniň aýagyna pyçak sokmarsyňla ýo. Näme üçin sokarsyň ay? Ne ýalňyşy? Muny ýeri güç polisiýa anyklasa, bolarmy ka diýen panik anyklarmy karam diýen bolyn. Ya, çıkar. Hiç kaçan yerde yatasy ýok. Ýoňa zatlar Nura ýöne prosta. Bilemok nähili boldy bu zat. Nenensi Nura men o taýlarda menden nemetme agam günäm götürersiň Nura. Mena sen bir prosta bir bäsme gazanaly bäh bitleneli hiç şu wagt görýärmi? Diňe ki da edilişko Nura. Ana taýdanam ana maşyny guradyp bir firma oglanlara pulunu alýar. Yok. Niyeden tapjagyny? Tamam sen şu wagt hemme dada dogry gepleýän diýän bolsaň, maňa onu ýene bir zat suwd edip berjekmi sen şo bärde diýdiň-a? Bärde kim şo ady bermeýän, şo maşyny bermeýän kim? Men şonu anyklaýyn, dogrymy şol diýişiň ýaly. Ýa-ni diýdiň-a sen? Bekki, seret Bekki. Hawa hazır anykla. Ito jaňat ellerine lay. Agam. Aýt. Şo uratmaly maşynalardy näme üçin uradaňyz? Daway diýip anyklaşyp gaýty maňa tanış bilsiň bolsa alyp ber polisiýada zatdy tanışyň bar bolsa. Boldy. Aýdany maňa nomeryny, biram adyny, familiýasyny urat. Nerdandan häzir nomerlaryny malýan, SMS-em ýetişdirýän hemme adyny. Ne Nuraga häzir oklaýan. Kim merdan kim? Agaňmy? Hawa. Bolýa öwrenen maňa uradanyny menem anyklaýyn şol hakykatdan sen şolara ananmaçylyk bolan üçin çünki maňa bir zat diýdi-de. Eger diýdi Türkmenistandan daf sargajak bolsalar diýdi şolar tapýarlar diýdi. Şolaram diýdi uradyp berip durlar. Hemme afarmlaýanyny zadyny edip berip durlar. Saňa näme üçin çykdy ka? Maşyny ken häzir ýekemeye uratjak men saňa. Bolýa. Ýekemeye. Şonu uratsana men anyklaýyn onuň menne şunda şu galmasyn. Senem ýalňyş düşünmeýär men saňa şu wagt çykmada da mok üstüňe tutup video çeken mok. Ýöne Nura gaýtym sen maňa kömek etdi gaýtym şolara bir ýardam et Nura. Häzir jaňlaş aýt näme üçin maşynalar uradaňa? Plan maşyny näme üçin plan maşynalary uradaňa? Dip görüş da. Bolýa. Men anyklaryn ony. Ben maňa Bolýa. Boranly, ýaşy.